Türkmenistan'dan Türkmen diýip näçe gerek gaýtarap aýdýan tabi bolyn. Owganistan'dan mı diýýärdi ýene-de arasynda. Şolary bilen arkatarda görüp başladylar da bizi ýanky Owganistan bilen. Gaty utanç bir ýagdaýa getirdiler. Da olordan da maşakda tutarlar. Onda o da başlandı. Awa. Oğlum näme de orada bahanası var, uruş var, näme var. O sizde hiç de adam yok. Bizde uruş yok ýöne oň tersine de lokal baýlygymyz bardy. Yerasty baýlygymız var ýöne şonu. Az sanyjy bir halk bolup. Näme hakynda birini edip bermeli. O şol orýalak düşünje de o tiňdirilipdir de. Birleri edip bermeli. Ya ýeňiş edip bermeli. Ine 89-njy ýylda saparaga o kemine edip bermeli. Orada kemine de edip ýör. Ýöne orada onu yani ele hadiyalar näme diýerler bularym tomoşa çorup oturýarlar. O sizde onun eludadan adam mı olur? Oňa ne utançlary var, ne namatlary näme diýär. Aýtam çapak çalýanlara mı var? O bulon çapak çalýan nämeleri gaty kändir. Men öň milleti beýle näme göremokdum. Ya şu 20 noýabrda ya öň kelläňe gelmejek, yani pikirine getirmejek adamlarga o edilip yani koy tutup böyle. Yani şu oncuk bu taýpylaryň rahatlygyň çıkışları demeler var. Ben şunu ne abdagadan garaşamokdum da. O nähile kritik demem bolsa da näme de bolsa. Helle diye. Awtkuly. O indi bunu birinci tapar dilime getirişim. Ha, bolaydı diye. Bak. Sonra gerek şu diye. O karanlarda ben demedim o. Başka da kent yani içi kulyalak hem bize de oncuk bu taýplar eken ben onu yani bu ütköşük bu da kanıp ýödük görünüyor. Onu Awtkuly hem sapara şularyň